hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji apreli hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratiya Vatan Türkmenistan ýagny DBT Halk Hereketiň kanalyna. Şuňky gepleşiň temasy Türkmenistan bilen Afganistan ýaşaýyş durmuşlaryny we ýaşaýyş şertlerini diňişdirmek. Şu gün biz Afganistan Türkmenler boýunça gurrun bereriz we Türkmenistanyň içinde ýaşaýan Türkmenleriň ýagdaýy boýunça gurrun bereriz we diňişdireriz. Ine şu bilen bilen şol gepleşigimizde o Afganistandan bizim bir Türkmen doganyna gatnaşýar. Yoldaş Nazari, hoş geldiňiz bizim kanalyna. Salamu alaykum. Hoş bulduk. Assalamu alaykum. Hemmeňize. Murada hemmeňize salamu alaykum den. Bayramlaryňyz kutly bolsun. Bizi görýärler Türkmenistandan. Hemmeňize salamu alaykum den. Bayramlaryňyz kutly bolsun. Şutan orazalaryňyz Allah dergahynyň okan namazlaryňyz kabul bolsun. Amin. Sağ olun. Amin. Nurcan apatnaşya. Nurcan salamu alaykum. Salam. Salam vatandaşlar. Mehmanımız Nazari. Sizden hoş geldiniz. Serdar Hocany pes patnaşya. Serdar hoş geldiniz. Salamu alaykum. Bizim ine öňe giden aktivistimiz Zarina gatnaşýar. Zarina hoş geldiniz. Salamu alaykum. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine hormatly şol efire gelen mihmanlar, gelin biz gepleşigimize başlaýaly. Ine birinji bilen biz ine Nazari'den şunu soraly. Nazari, Afganistan'da neçe tane Türkmen ýaşaýar we haýsy vilayetlarda takminan? Afganistan'da 19 vilayette Türkmen ýaşaýar. Bu vilayetlerin her kaýsy Paryap, Şybyrgan, Jowuzjan, Mazar Şerif, Kunduz, şular ýany vilayetlerde Heratda her ýerde bar. Badgysda o 9 vilayette ýaşaýar türkmenler, umuman türkmenler meselen alsak 6 milyon 7 milyon ýakyn türkmen halky ýaşaýar ýangyrda. Afganistan'da. Tuğulama. Yine Türkmenistan'la resmi taýdan maglumatlara göre 6 milyon 150 min golay adam ýaşaýar. Ýöne hakykatdan biz içinde maglumatlar alyp, ýani statistikadan, daşına gidenlerden, içine gidenlerden, içinde ýaşayanlardan Türkmenistan'ın içinde daşına 4 milyona golay adam var. Diýmek Afganistan'da Türkmenler hat köp, Türkmenistan'ın içinden diýseňem bolýar. Indik soru berjek bolýan. Ine başga milletler hem şöyle. Yani Afganistan'da haýsy milletler bar başga? Afganistan'da 21 mi 22 millet baňydy. Indi bir uly bölekler şolaryň Awgan, soň Fars, Tajik, ýene Özbek, Hazara, Türkmen. Şu 5 ululary sap bolup gitýär. Ondan soň başga da Araplar hem bar, muň içinde Hindiler hem bar. Köp nemeler bar. Ýaşaýan adamlar bar. Düştüm. Esasy Afganistanyň resmi dili näme we Türkmen vilayetlerinde haýsy dil ulanýar? Resmi dili, deri dili, Pashto, English 3 dil bar. Türkmen vilayetlerinde Türkmen dilini ulanýarmy? Resmi tarapdan ulanýarmy ýa-da şol başga diller ulanýar? Türkmen vilayetlerinin içinde de Farsça köprek sohbetim Türkmenler Türkmen diline gepleşýärler. Özbekler Özbek meselen hökümete bir sistema işimiz düşenpille olar bilen düşünşi biliyoruz. Olan içinde de Türkmen Özbek Fars varlar yani Taciklerden düşünýärler hem başa sistemlerde işleýän olarlardan. Doğru. Ine dedim, şo ýerde hökümet bar. Hökümet şuňky Talibanlar. Ýöne şonuň içinde Türkmenler hem barmy? Mysal üçin Türkmen häkimi, Türkmen ýanky hökümet işgäri, ministri diýämi ýa ýene bir diýämi. Men diýjek bolýan Türkmenler
häkimede saýlanýam ya saýlanokmy? Bugün kunda Wazarat wezirlik nemelerimizde de bar bir Türkmen ba vilayet häkimlerinden bir sanaklar ba. Soň oba häkimlerinden ya şäher häkimlerinden bulardan ama Türkmenlerden bar talbarlar. Tuğulum. Indi Talibanlar ýene bir sorak size azar beren oklarmy? Mesela üçin Türkmenleri gysýalar ya haklaryny beren oklar ya ýene bir zat edýärler. Şol ýaly azarçylyk berýärlermi size? Toýerde bir aýla Türkmen Paryap welaýatynyň Döwletabat şäherçesinden şordum bir aýla şordum bir zarar gören jaýlar bar. Olaram şol ortada bir zemin yer bar ekeni. Aňyr çetde ugalar bar, çetde Türkmenler. Şorda bir azajyk janjal tapylany. Olam bugün kunda çözüldü diýip aýtdylar. Habar berýärler. Tuğulum. Ay bizim Türkmenlerime näçe parahat bolsa şonça da bile de gowuş ol. Dogry. Tamam. Indi ýene bir zat sorajak bolýan şu Türkmenler şöyle ýaşa. Olum dep desturlary bamy? Olar öz dilini unutup bilýärmi? Mektepler bam şöyle. Şu arada da bir gurrun berseňiz. Bizler dep desturlarymyz şu öňkü asyrlardaky ýani Türkmenistanyň gaýtmamyzdan öňkü asyrlardaky dep desturlarymyz toýda baralamyz hemmesi öňkü dep desturlarymyz bu gelin alma diýen ýa gyz göçme diýen ýani ol oba bul oba geldi gitdi kowum ýani tanyş biliş köp ýaxşy nemämiz bar. Mektebem bar. Şükür ýaxşy mektepler hem de gowy. Ýöne gyzlar 6-njy klassdan soň okabilen ok bu sistemde. 6-njy klassa çelli okuýar. Awa. Indi siz mektep ýanky ulgumlaryna dek geçdiňizde mektep ine başlaryna erkekler näçinji klassa çelli okuýar we borçlu okumany ýa borçlu dämi? We gyzlar ýanky 6-njy klassa okumany borçlu ýa borçlu dämi? Ol hökümet tarapdan neme edilen ýok. Ýani men 9 klassaça okudum, goýdum. Iktisadym zaýyp bolandan soň okabilmedim. Ýöne 12 ýyl okamaly, 12 klass. Gyzdan kam 12 klassda. Ondan soňra ýokarky bilimlerden hem bar. Öz welaýatymyzda, öz obamyzda, öz şäher nemämizde ýok, ýokary bilim. Şu 12 ýyl okamaly, 12 klassaçylyk, ondan soňra başga Mazar Şerif şuburgan Jowzjan şäherinde bu welaýatlerde okasaň bolýar. Dogry. Ine mysal üçin Türkmenistanyna gyzlar we oglanlaryň haklary deň. Gyzlar we oglanlar men ýalňyşmasam 8-nji klassa çelli hökman suratda okamaly, galanam ýanky uçilişe gidýärmi, tehnikuma gidýärmi, ýanky 3 ýyl okuwa soň gidýärlermi ýa 8-nji klassdan soň durup işleýärlermi? Ýöne 10-11-nji klassa çelli okap bilersiň. Ýanky mektep diýip hatap edilýär. Men ýalňyşmasam. Indi başga bir sorak bar. Şu musulman dininiňizi şo ýerde hormat goýup din ýanky dininiňize uýulyp bilýäňizmi ýa-da sizi köçede tutup ay munetdirýärler, onetdirýärler, ýanky açyk batyşlar bar. Näme şo ýagdaýlar? Şükür elhamdülillah musulman dinine hiç bir Uganistan'da deper yetiren yoklar. Uganistan içinde hiç bir nufsule nemesi yok. Öte menfaat için bar, yani pişrafta için bar. Din barada nasıl diýsem, yani sakkal goy, sakkal al bu zatlar hükümet öňkü sistemlerde de yoktu. Men bilýänimden bäri bir 3-4 nemelik prezident geldi gitti öldürüldü goýdy şular. Olarda da ýokdy. Yani ol nusha ýok. %99 %6% musulman ýaşaýar Uganistanda. 4% şol .4% hindiler sekler ana şolar ýany nemeler bar.
iki dininden başga ba. Sinfar diýeni ýa-ni hindi halklar da. Hawa. Gattory. Ine mysal üçin Türkmenistanyna mende video var, men gynasam görkezip bilemok. Efirden soň size görkezmeli bolsa görkezeýin. Türkmenistanyna sakally ine geçseň tutup alyp gidip polis bölümine sakalyny suwu ýa-ni soğuk suwu aldyrýarlar. Egerde sen boyun egseň mümkin goý bererler ýöne sakalyň bolsa öňde de Qur'an tapylsa Allah gatyndan ýana bolsaň basam bilýär. Şol ýaly iksan prezident hem hajat geldi, şonda da Türkmen ýa-ni dini, musulman dinini gysyk gelýärler. Diňe ýa-ni meçitlerde, diňe adamy üşän ýerine egerde prezidenta arkada serdar arkada şolu aýda aýtsaň zat etseň, onda seni ýa-ni başlanýan, neme edilýän. Bolmasa hakyky din ýöretjek bolsaň, kämat izarlanýar. Şu ýazatdylar. Şu mesele boýunça men Serdar'a tory geljek. Serdar, siz dini mesele boýunça Türkmenistandan menden köp habarly. Siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanda musulman dinini aratsa ýürüdip bolýarmy ýa-da meçitlerde ine prezidentin kitaplarını okudyalar, yani meçhitlerin yüzüne ine Saparmat Türkmen başı diýen adam öz sözlerini yani minariyadın yüzüne yazıp koydu. Öz ruhnaman sözlerini. Qur'anyň sözleri değil de ruhnaman sözlerini yazdı. Ne şuraya hükümet koşulya din meselesine size aýtyp berseňiz şol dogrumy ýa dogru dämi Türkmenistanda? Kur'an-ı Kerim'in ya Maide suresinde yanlışmayan bolsam ya şondan soňky gelýän suresinde Allahu Teala'nın suresinde bir getirýän bir ýeri var. Dini öyle bir arzan yalançı dünýäniň pul üçin dinini satan, Kur'an-ı Kerim'in nemesini satan pul üçin bu dinin öňüne düşenlerin vay halyna buların gitjek ýer ebedi dozakdyr diýe-de Türkmenistan ýurduna var mollasy var, beýleksi var, alýan iş para bolsa, berýän iş para bolsa, baýyň märekesine barýa pul köprek berýär diýip, garybyň jynazasyna barmy ýa-da garaşdyrýar, 1-2 saat gije alyp barýar garyp diýip. Şeýle diýip aýry oturan ýurduň içinde näme dini barada gürrüň etjek, dini azatlyk barada gürrüň etjek murada. Ýene bolýar soradyňyz aýdyn din bar edip görkezilin. Türkmenistanyň nähilany gulala güllük diýip owadan şäherler görkezilip millete taňsa oynadyp dekorasiýa bar, dekorasiýa. Religiýa da şonuň alak dekorasiýadan ibaret. Adamlara dogry din öwredilenak, diňe ýalňyş ýollar öwredilýär, pul tarapdan edilýär, ay para alybermeli, zorlap alaňak, üşürde kadyn çykarsaň boldy, plan etseň edibermeli, pistigan etseň edibermeli. İslam dininiň weýranyny çykardylar. 1220-nji ýylda Çingiz Han gelip Orta Aziýa halkyny bir 40 giden wagty Könörgönje çelli gelip Buhara, Samarkand Könörgönje gelende Muhammed Şah'ny howalap aýdan bir gepi bar eken, Buhara girende. Bulat näme diýipdir, bir meçhidin ýanyna gelipdir, Ulaghan, Belent, siziň paçaňyzyň oturýan köşkümi diýip sorapdy. Ýok, bu meçhid diýipdirler, otaň öňüne ýallak galyp çykan mollalar, wezirler. Otaň bulara diýipdir, "Inha siziň bar boluşuňyz şo" diýipdir. Allah bar diýeňiz diýipdir, güýçli diýip aýdýaňyz diýipdir, islam diýip aýdýaňyz diýipdir. Siziň ýürekleriniz gara diýipdir, men görüp durun. Siz diňe jaý salýaňyz adamlary aldap, diňe şoňgalyk zatlar üçin pul alýan, bu dünýäde ýaşap beren ýalançy sizi öldürmeli, ýok etmeli diýip 40 gidipdir şo halky bir wagtlary. Edýän işiňiz nä dogry diýip, paraxorçylyk edýäňiz, haramçylyk edýäňiz, diňe köşklerdiň içine hamana gelýäňizde ibadet eden bolýaňyz, siziň içiňizde zerre inanç ýok, men näki gök taňryma bolan inanç diýen ýalyk Türkmenistanyň içinde gynansagan bugünkü döwürde bolup duran zat şu. Ýurduň içinde dini ýoýdylar. Ýol beren haklar bir adam İşan ağa, molla ağa, men ogluma Kur'an öwretjek, çağama Kur'an öwretjek. Şunu 3 ay jogapda puldan bereýin, okuday diýse, Koy, ha? Näme boldy? Yaman apasny. Komitede bardyk, dilhat ýazyp gaýtdyk, okutmez, öwretmez. Etdik kellämiz gidip boynumuza aldyk diýe. Öwredibem bilen hakly. Elbette bar içinde arasy, tämizi, imanysy, päklisi, ýöne olara da ýol berilenler.
bir mescide imam bellenmeli olsa, şu imam märekeden pul ýygnap bilýärmi, mescitten sadaka diýip aldap, falan ada pul verin, falan ada pul verin diýip, şu puldan dollar alıp beýlek edip paçka arap, Aşgabatda gatnayan taksiden $1000 hepde demi, $1000 aýdamy, $5000 aýdamy pul ugrut bilýärmi Türkmenistanyň müftüsine ýokmy? Velayet hakim, velayet müftüsine berip bilýärmi ýokmy? Haca giden wagty haca gidecek adamlardan pul berip bilýänler taf bilýärmi ýokmy diýip imamy şey diýip saýlak goýarlar. Ki Allah Taala we Peýgamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam näme diýipdir? Namaz hem kılsanız imanın imamınıza seredin diýipdir. Imamınız sözüne inanylýan bolsun, adalatly bolsun, haramçylyk etmeýän bolsun, mert bolsun, günah edýän günahlarını günah işlemeýän bolsun elinden geldiğince. Arasy tanan adamın arkasında namaz okan diye. Bular kimin arkasında namaz oka diye cemaatı? Parakhor, korrupsioner, naskeş, çilimkeş, din iman bilen alakası yok. Milleti oydan oturun edene de oturur. İmamlık vezifesi düşmeyen adamı imamlık ettirelerine halk sesini çıkarana aslında halk boza bas tavuk etmeli. Bu imamın izine duracak değil, namaz okuyacak değil diyeyim. Gerek olsa. Doğru. Sorular devam edeli. Yine bir soru var. Nazari. Şul Afgan halkı yani Türkmenler Afganistan'da yaşayan. Şu Afganistan'da şular näýe emeli geldi şöyle? Öňden mer yaşap ýörlermi ya haçanyň mer şöyle yaşap ýörler? Açyk taryhyňdan aýtsaňyz. Afganistan'da yaşap bilen Türkmenler awaldanam bar. Köpüsi şu wagtda Türkmenistan'dan Marlebat görlerden gelenler köpräge. Yani şu wagtda bir 100.000 kişi bolan billa takminen şonuň 10.000 kişi şu Afganistan özünde yaşap bilen Türkmenler, öňkü Türkmenlerden gara goýunly diýip sözler şaýat bilmem bolsa ak goýun gara goýunly diýip bu köne taryh bardyr. Şol öňkülerden şöyle yaşap bilen soňra bizler hali 100 ýyl ýanyk bolup gelýär Türkmenistandan gelenimize. Sesiniz gitti, öwrenler. Sesim barýarmy? Gel ya aýdarym. Awa şu wagtda şükür şol öňkü taryhlardan aýsak bir şu wagtyň nemesine seredenimiz diýdim şolar %10 şu 6 milyonda illa bolsa 1 milyon halk öňep ösendir, köpelendirler. Soňra Türkmenistandan geldiğimiz zamanda bizler 80.000 kişi bolsak bilahara şükür elhamdülillah şu wagtda sistemde hökümet sisteminde bizler 3 milyon 700.000 kişi şu rakam sap etdiyorlar. Bizlerde son bir aileden mesela men kakam men ejim ya gelinim diýen şular 4 sanagynda bolsa başga bir 10 kişi men ýümde aýalda bolan erkekde bolan ya öz oglanlarym bular sistemege gelden ýok hale. Uç odalanok. Şolar yani hale indi bolan anamız alamız ýok şeýle raýatlygyna oglanlar bilen. Düşnükli. Düşnükli. Inni ýene bir soru var. Näçe ýyldan bäri uruş gidip dur? Yani gitti nemede Afganistan'a. Ruslar geldi, ondan Amerikanlar geldi. Näçe wagtdan bäri uruşlar Afganistan'a gidip dur? Yani boldy. Afganistan'da takminen 50 ýyl, 55 ýyl, 45 ýyl şol ortalyk uruş gitdi. Şükür bugünkü Rus geldi ya Amerika geldi. Bilahare şu wagtda çelip ya bu aňyrdan Pakistan ya İran bilen mazda uruşy bularyň so 40 ýyl indi 45 ýyl 50 ýyl alanymyzda takminen şükür 2 ýyl boldy bulan geleni. Bu sistemiň geleni indi şükür parahatçylyk uruş ýok diýsem bolar bir bu wagtda bir nemede bir Hindukuş
dağımızda bakır, o başka yerde yok. Başka yer parahatçılığı aramlı. Töweremen, töweremen. Indi serdim 45-50 ýyla gowrak uruş boldy. Soňky 2-3 ýylym uruş ýanky bet edip siz parahatçylykda ýaşap ýördiňiz. Sizde şuň haýsy ýanky Awganistanyň içinde haýsy pul ýörýär? Oň ady näme? Afganistan'da bugün kunda şu Afgani pul görüyor. Afgan rupiya pulun adı. Rupiya. Hava. Rupiya. Indi şol rupiya dollara teretsen şoň kursy näçe? Näçeden $1 näçe alyp bolýar? Şu wagtda şükür ýagşy, öňkü hökümetiň wagtynda yani bular geldik zamanda sol ortada 110 manada $1 çıkardılar. 110 Ugan puluna, rupiya puluna çıkardılar. Şugunda 84,5 manatdan Ugan puluna çalışıyorlar $1. Şükür bäri gaýtdy dağlar. Peseli. Ine derdim, diýmek, soňky 2 ýylda 110 rupiden $1 80 rupa gaçdy. Ýani dolaryň bahasy. Diýmek 45 ýyl uruş bolanyna da 2 ýylda ine täze gelen hökümet dolary ýani şu derejä getirdi. $110'dan ýani krizis bolanyna $80 80 rupa getirdi. Ünsörüm Ýoldaş Nazary. Ine Türkmenistan 32 ýyldan bäri 32 ýyldan bäri başlaman telefonu sesini aýyrmasam jaňlar köp gelýär. 32 ýyldan bäri ine azatlykda, garaşdyrlykda ýaşak gelýär. Hiç kime bagly däl. Moskwa öň bagly ýa başga döwlete bagly däl häzir kurulny Türkmenistan. Şular hökümetdäki işleyen adamlar, hökümeti ýolbaşçylyk eden adamlar, Niyazdan başlap, Niyaz Berdimuhamedowlar 32 ýylda Türkmen manadyny saklap bilen oklar. 32 ýylda şular Türkmen manadyny häzir başda 91'de başlandy 2 manat $1'dy. $1 2 manatdy. Häzir näçe milyonlygyny bilemok. O pulun çalışýarlar da diýerler ýöne hatawat köýüne pullugy diýip bir näçe milyon. Ya 100 bin mi, 100 bin çöme $1. Men bilemok. 100 bin ödýär. 100 bin manat $1. Şu ýaly 32 ýylda parahatly asmanymyz waka, parahatçylykda ýaşap, biz öz siýasatymyzy näde dograk edip, öz ykdysadyýetimizi saklap bilmedik. Oňury bilmedik. Bolmasa biz günne nebiden satyp durus, adam satyp durus, hemme adam satyp durus. Ýöne bizde gynansak da şol ýolbaşçylar elementar nazary, ýagny iň birinji wajyp zat döwletiň puluny saklap bilen oklar. Ol derece şeýle bir gaçdy 2 manatdan 100 bin manata geldi. Inanın. $1 bahasy 2 manatda 93'te başlanmada 20 ýylyň içinde 30 ýylyň içinde ýani 2 manatdan 100 bin manata geldi. Näçe prosent onu kesitläm gerek ol ummasyz uçup gitdi. Owan halky Talibanlar geldi. Talibanlar gelse de ne täze hökümet geldi. Täze hökümet gelende bir kriz başlanýar. Başta hökümet derhal ýolbaşçylyk etbilen ok, köp ulumlar kontrol etbilen ok. Şonda da 110'a galdy. 110'dan ýene 2 ýyla düşdi. Ine Türkmenistan'dan deňeşdirsek ýagdaýlar şeýle. Soňky ine 2-3 ýylda seretsek valutamyz ýene düşdi. Bu bir 40'a galdy, ýene 20'a düşdi. 40 hem köp, 20 hem köp şoň. Ýani 20 manadan $1 köp şoň. 20 manat diýende 100 bin bolýar. 40 manat bolanyna 200 bin manat bolýar. Şolum köp. Indi şo ýene konvertasiýa gelsek, konvertasiýa şuň Awganistana et bolýarmy? Köçede, bazarda, bankda onun kursları dürlümü ya şoğurdatmı? Şu arada da var akberiniz. Ha, indi sizin diýjeňiz Gara bazar diýildiňde. Ha, bu Gara bazar. Bizlerde de bar bank sistemleri hem bizlerde 10-12 rakam bank nememiz var. Bunun 4'üne 3'se
Hökümet döwlet tarapdan 4 sanaga 8 sanak şahsi emlakdan yani bilen täjirlerimizden diýerim-de şu şahsi emlak bank sistemem. Sonra bizler mesela yani Garabazırdan pulumuz yani dollary ugana çalışacak bolsak şöyle 20.20 neme bulur köp veriyor yani bank sisteminden. Çenden köp değil, 100 dolarda ugan puluna bir mesela 20 ma ugan pulunu köp alıyorlar 100 dolarda o yerde. Son hükümet ya banklarda ya şahsi banklarda emlaklemelerini edecek olsak mesela şu 20 ugan pulumuzu bizler ne bileyim şu beraber çalıştırıp biliyoruz. Sonra bu pulumuz bizlerin 23 yıldan beri şu pul bizlerin pulumuz kam terzen vaktinde dolar 40 manada gelip 40 ugan puluna gelip 40 rupiya belahira hala kaldırdılar bugünkü günde endi ýokary giden nam aýtmasak şu wagtda 84 yarım ugan pul bolýar 1 dolar. Galat 2 sagatdyr da. Hawa 2 galdy. Indi şurada bir vatandaşımız ýa 2 manat köne pulun 10 mung. Biz köne pulun gurgun edýär. 90-njy ýylda köne manatlar 2 manat 1 dolardy. Şu köne ýene de şu köne manatda 1 dolaryň 100 manat. Görýärmi? 2'de 2 manatdan köne pullu 100 bin manat köne pul çelli galyp gitdi. Ünsörüm. Ine nazari diýe beýleki köne prezident bolanna Karzy bolanna şol 40 manatdy. 40 ýa-ni rupidi. Häzir 84 2 sagaldy. Täze hökümet gelen 2 sagaldy. Ýa-ni soňky ýyllarda. Bizde 2 däl. Bizde 30 ýylda 2 manatdan 100 bin manata çelli galdy. Şu ýaly tapawut bar. Indi ýene dowam eder gepleşigimizi nazary ýene de konvertasiýa gelsek-de, mysal üçin siz täjirçilik edýäňiz, ýa biznes edýäňiz, siz daşaryda pul geçirjek bolýaňyz. Şu pul geçirmeyene çäklendiriş, ýa-ni çäklendirici norma barmy? Mysal üçin ine 3000-den köp geçirmeliler, 5000-den köp geçirmeliler, bankyň üstü bilen ýa-da el bilen çykaranda jüýüňe salyp çykaranda, naliş çykaranda näçe çykaryp bolýar, näçe çykaryp bolanok, näçe çelli çykarmana ruhsat edýär, ýa-ni ýurdun daşyna. Şonam bir gurgun etip berseňiz. Bank täjirçiliklerde bulan özleriniň bank sisteminiň memesi bar. 180 döwlete bular bank sisteminden alyp bilýärler. Mesela men soň şahsy emlak ýani kisäme ýa jibime zyglap alyp çykjak bolsam takminen bu 20.000 dolardan ýokary däl. 20.000 sistemi Uganistan sisteminde aeroportlardan çykarjak bolsam 20.000 dolardan köp däl. Soň bu täjirler köp çykarýarlar. Täjirleriň özleriniň bank sisteminiň kartlaryna nemeleri bar bularyň bu kart sabna Türkmenistan, Özbekistan'a gaýdan pullar bular. Türkmenistana gelip kaysy bank bolsa ýa döwletde hem bankyňyz bu banklarda çalıştyryp o sistemden çykaryp alyp bilýärler. Kança pul bolsa. Çäklendirilen ok. Ýa-ni täjirçilik çäklendirilen ok, sen harida töläp bilersiň. Hawa o rakam bar. Doğru. Indi men benim gyýlarymda söz bereýin. Nurjan apa. Ina ýalňyza biz eşitdik nazary Awganistan halky bilen halk boýunça gurrun berdi. Siz näme tapawutlaryny görýäňiz? Ulu tapawut barmy Awganistan halkynyň ýa-ni meselelere boýunça şertleri we Türkmenistan halkynyň şertleri boýunça tapawuty görýäňizmi? Şo barada bir aýdyp berseňiz. Awganistan'a uruş bolmagyna rağmen yani 30-40 ýyldan beri ýene de o taýynyň şu bizin dadym
gostarstwamyzda deňişdirenne olar gaty şuwat gowy ýaşaýarlar diýjek bolýan. Yani bizde bu din meselesini gallardyk. Dinni özüňiz bilýäňiz, o taýda kysıtlama ýok. Adamlar ýene-de öz ibadatlaryny edip bilýärler, haýsy millet bolsa-da. Bizde bolsa nabarot, yani o din preslедовать edilýär. Yani onu Gidelenýär. Hawa izarlanýar. Öň rusifikatsiýa boldy. Musulmanlar ýene-de öz musulmançylygyny gorudylar. O taýda kim namaz okasy gelse-de ýene gizli dat bolsa-da edilýärdi. Mesela ýene erkek oglanlarymyz içinde nemeler bolýardy. Yani şu ýadım üçin. Şol zatlarym edilýärdi. Bu inni Niyazyp gelerli bäri ruhnama kitabyny öňe sürüp bu dini hemede garşdyrdy. Yani millet nira seretçeğini bilen oklar. Doğrudan hem häzir bu din meselesi gaty bir neme gynanç derecede görünýär Türkmenistanda. Ondan soň ekonomika seredende de biz 30 ýyldan bäri doğru $1 допустим 2 manat bolsa öň indi bolsa nähili inflasiýa boldy. Yani Owganistanyň hemme taraplaryň men birazajyk okudum. Olaryň ekonomikasyny zadyny bizden gaty öskün ýagdaýda diýip hasap edýän. Sağ olun. Indi men ýene Nazarya söz berjek bolýan. Nazary. Ýene bir täzeçlik geçeli. Ine Owganistanyň sen dukanyň bolsa ýa-da bir täzeçlik edýän bolsaň, ýa daýhan potrukçylygyny işleýän bolsaň, hökümet ýa polisler gelip dukanyňdan harytlary muhtalyk gidýärlermi? Ýa-da men baglaçy diýip seni ýanky ýapyp senden puluny mecbur ýagdaýda elinden alyp gaňryp akdýärlermi? Ýa-da daýhançylyk bolsa sen buğdaýyny ýetişdirdiň bolýan gelip daňda altyda türk gidýärler bolýan sen ýanky dokullara meýdanyna gesen buğdaýym ýok, adam ýok. Şol ýaldatlar bolýan sizde? Yok, bırakım zady men 30 ýyldan bäri men bırakım zady görmedim. Bular yani meniň şahsy emlak şäherden men jaýym bolsa ýa dukanym bolsa şoňa bir ýylda hökümet neme alýar. Bir ýylyň içinde 2200 manat oğan puluny alýar, oğan rupiýasyny alýar. Ol da şu şäheriň parahatçylygy üçin, yani şol dukanyň, yani magazynyň alyndaky serek ýollary hökümet özü sıyırıp ýuwup ardyp päklek, şo sebäpden şu 2200 oğan puluny alýar. Ondan soňra mesela diýhançylyga gelsek, diýhançylykda bizler hökümete bir garan birek buğday, bir däne buğday bermiýors. Beremizem ýok, almýoram. Ol näme diýende? Ol hökümetiň emlak zemini bar, ol alaýdy. Şahsy emlak yerlerimiz bizler hökümetten bizlere buğday ýa bir eker ýany tohumluk buğday berilenem ýok. Berilendem ona pul satyn almaly hökümetiň özünden. Ondan soňra şahsy emlaklardan buğday ekilip alınsa gerek üýüňe barýar, zapasyny satýorsun, geregini saklıyorsun ya onun ýygyňda galan samanlary, ol bul zatlaryny üýüňe getiriyorsun, koyun malyňa berýorsun, ola satýorsun. Ondan soňra hökümetinkide ba, hökümete özüniň emlak ýerleri ba, onda da köp ýok. Bir takwyna bir meniň bilýänim bir 1000 hektar bir yer bardyr şu şäherde. Şu 1000 hektar ýerden 5'te birine hükümet alıyor.
başta biren alandadan ol hökümet şöhreyini agdyryp traktorda agdyryp nemedip berýär o ýerde. Soň başta birisine 1,5, başta 1,5-ny hökümet alýar, galan 3,5 özüňden bolýar. Ýene de şöhrede. Soň zordan alınmak sebäp, meselen dukanyňda mana şu wagt kys rejimi men nämesini golluyorum, Talibanlaryň rejimini men başga sistemlerini gollam ýok. Ýöne şu wagt sistem näme sistemini golluyoruz. Bizler hemme kimi bir barabar bir narh edilýär. Mana şu günlerde Talibanlar şäherde nemeler çykyp dukanlar, bakkal dukanlara girip görüp bunları 200 manatlyk satylýan näsäni 160'a getirdiler. 120'a satılıyor näsäni 100'e getirdiler. Barabar satjaksın. Hökümetin öz sistemi özü gurşap çıkardı. Şo zatdan satjaksın. Ondan ýokarıda satsaň, onda jürimen ba, senin dükanyny gulplap löhürmäge gitýärler. Muny sen açmana ijazan ýok. Eger şo löhürmäge açyp gitseň, içine girsen şonu kırkyp ýertip açsaň, ondan sonra senin jürimen soň köp. Ya pul sisteminde berjeksin ya şo türmehanada yatıp çıkacaksın sen kança wagt. Şolar ýany emes bar. Şol bazar sistemini golluyoruz. Sonra da bizler hökümetten kömek gelen ýok diýsem ýalan bolar. Şu wagtda da ya öňkide dem maksat azda kendi gariplerimize berip durýar. Bunun ortasında baylamızym urup gitýärler. O güçüne bir nepsi alny öten bahlamız ba bolaran bölteşik gitýär ýa bir ýetiştirilmene Türkmenistanyň un bugdaý uzadan ekeni sizden hökümetiňiz buny 4 sanak adam öýerde bölteşip aldylar. Garipler görmedi. Şondan zatlar ol öz nemeräçikleri ketde aldy kanda ba köpüm ýok diýsem ýalňyş bolar, azam diýsem ýalňyş bolar. Bu o rakam zat bolupdy häli bugünde de bar, amma hökümet sisteminde öňkü hökümetde köpdi ýaman paraxorluk. Bu wagtda %20 ba, o wagtda %80 bardy. Şolar ýany şol neme köp paraxorluk. Har ýaly. Dogry. Ine ýene bir soraw bar. Men nimede gördüm? YouTube'da gördüm ve maglumatlarda gördüm. Oğan halky protest geçiripdir, manifest geçiripdir. Yani bir daha da nägeliklerini bildirip, yani ırda bolman protest geçiripdirler. Bir näçe gerek, bir gerekmde. Ine Owganistanda oğan halky öz nägeliklerini üýçüp bildirip bilýärmi? Ya da bilin kıyalı günü, yani gilin gulluğu gelip akıdıp, polisler akıdıp, vurup seni, yani polis bölümüne saklap, gıynap, türmeye batıp, iş döredip sana karşı, bolmacak işleri döredip, korkutup, halkın gözünün oğlunu alyalar mı sonra yani? Yok. Bu zatlar yok. Öňkü hökümetlerin wagtynda da edilýär bu zatlar. Ondan sonra mana hususan Talibanlar gelenden soň edildi. Ondan öňküde de edilip gelip dur. Bu protestler hemmesi neme edip dur. Hökümetin nemesi yok. Zidi hökümetin üstüne hökümetin öz nemesine dam edilip dur. Nägelelik bildirip ya şäher häkimi bir yok işler etse bir ya bir merdim malyna bir ogurluk edilse ya bir merdimin namysyna degseler derip üç Türkmen bolsun ya özbek halky bolsun ya Hazara ya Peştun ya Tajik ya Aymak ya başga halklardan bolsun bular üç ýolar hususan da mana 2019'un ahirlerinde bir oglan ogurlandy Türkmenlerden Mazar Şerif'de ýaşaýan bular üçin 105 gün neme etdiler. Protest geçirdiler şäherlerde, o bolarda ya mana sizlerden iki gömrük bizlere geçýän serhat nemesi ba bu ýollar ham gaýtlandylar. Owganistanyň içine hiç dat geçiren ýoklar. Hökümetiň bolsun, raýatyň bolsun, şahsy emlak bolsun, gaýsy bolsa bolsun. Bu zatlar derek böklüyorlar raýatlar. Hökümet gelse de
derek alında durýarlar, guçuk yok. Ondan sonra degyon diyorlar, gurrunlar, babul degilyon gurrunlar. Mesela bir adam birini urup öldürüp najay öldürün bolsa, derek şol adam bilen işi var. Ya onun ejesine gelip oğlum hükümete barsın, ya kakasına gelip oğlum hükümete barsın, ya dogollarına, ya ayalına bir adama inne Batış yancak yok. zarar yetirdi bilmiyorlar. Yetiren yerinde de ol oğlum tutulmancık o şehirde bu şehirde o dağda bu dağda yaşap görüp Şotaydın üyünden gelip bir alkiden hükümetin adamı bolsa bulam şol adam tutuyor, yeke tutuyor, ödüyor tutuyor. Onu gümet diyorsun. Sol alkiden üyünden alkiden adamı. Kaysı Sizin geçip diyecek bolýanyňyz, egerde maşgalatda batış edilen bolsa, şol batış Ha. edilen oglanyň hökümet adamy tutup olar baglaýar da Ha. batış edýär. Oğlan Ha, batış ediyor. Ol ya oğlanın yine baglaýar. ol oğlan yine ya onun tahminine var ol işi etmiyor. Ol işi etmiyor. Derek sol hükümetten gelen adam, hükümet sisteminde işleyen adam bilen işi var. Başka Hmm, adam ya doğullar ayarı bir iş yok. Şu doğru. rakam ediyorlar. Garnaşlarında batış yok da. Yok. Karındaşı hiç kime batış yok. Bir Bu geliyor sistema hükümetten özü gelip üyüne gelip demedip giden yok. Alıp barıp gelin şöyle bir obada yaşalı olmalı. Bir dört adamın içinde bir saylanan adam sonun içinde şol adamın yanına geliyor hükümet şol adam bizler şu rakam hadise eden şunun kakasına ejesine kıygırın bizler şunun bilen azıcık gepleşecek. O yaşlı geldi mana hükümet mana şu rakam diname gepdiyse onda ayt diyorlar mana şol oğlun birini urup öldürüpdir şol gelen yok. Maksat şu gelse bolsa barsın o hükümete aydın diyor. Bes halas başka gep yok. O ýerde soň sol oglan bilen iş bar bulan ailesyne, pamiline, kowum gardaşyna hiç haýsyna deper ýetirbilmiyor. doğru. Diýmek, ine Awganistanda hakyky talibanlar bilen demokratiýa barda Türkmenistanda demokratik döwletde şo zatlar ýok. Batışlar var. So Stalinin sistematy bir öňe çykdy. Ýani doňarnaşyna basışlar, gorkuzuşlar, ýani helak edişleri edilir Stalin sistematyna ýaly. Ýene orada da jogap berin, kyn görmän. Egerde prezidenta garşylygyň bolsa, ýa nägirligiň bolsa, sen telewizorda çykyş edip aýdyp bilermi? Jurnalistler aýdýarmy? Şu prezident näme dogry etdi? Ýa-ni açyk media barmy? Azat şu pikirlerini aýdyp bilýärmi? Ýa-da başga adam çykyp ýa-ni siz hökümet näme dogry edýäňiz beýtmäň zat diýip aýdyp bilýärmi? Ýa sizde de biziň kyýaly diňe şuňur hormatlaýan gahrman arkadam ýa-ni milli liderimiz diýip gürlemelimi sizem talibanlara? Yok. Bu wagtda häli köp bilen talibanlarda köpüne protest geçirilmeden bular näme diýär? Bular bizler diýär şol raýat bizlere näme etmese ýaxşy görmese bizler böyle durup bilmez. Bizlerim şu raýatlar üçin bir iş edildi diýip bolmadygam däl bir 3-4 gezek boldy. Olaryň hal bolup gitdi, hal pasıl boldu bu näseler şu aýdylýarlar boldy raýatyň. Ondan sonra bir bolan etmedi işi şu okuw barada da ýene de şu bar geçtek şu gyzlary okuw barada bularyň sisteminde islamy nemede diýär, gyz bilen oglun bir ýerde oturup diýär, okumasyn diýär. Bul sistemi agzlıyor bularım İslami taraftan bolsun okuw diyor mesela diyor bir gyz mektep bolsa diyor şu gyz mektepde diyor şu oglan erkek adam barıp şolary okuw öwretmesin diyor ayal kişiden barıp öwretsin şolara diyor be goýjak şonda diyor şu güni goýjak bizler şu 12 kilo karyanak diyordu bolmasa gyz malimlerimiz kim diyor şolar diyor peşraf bolup neme köpelik gidibese goýjak diyorlardı bularım ondan sonra da protest geçiriyorlar. Hökümette has köp boldy. Ondan öňkide azrak boldy. Bolpasa her kaýsynyň her sisteminde boldy. Narazyçylyk hatda hususan mana Eşrefhany'a ham tege bular hemmesinden boldy. Ondan sonra geçirdiler hatta şu sizler köşk diyorsunuz, sizler riýasat diýos. O ýere barıp
Ayşynyň agzynda da kygyrşyp batdylar. Şondan narazy bolup, ahir şol sisteme adrak öz dogrulýar. Köp dogrulanmasa da maksat her kaysam özüniň nemetine işlemen pratik üçin işlerde hökümetleň aňarkylar düýp damardaky ýaşaýarlar. Hemmesini de ya sosial media ya narakam diýsem bu näsili telewizorlarda da ya radiolarda da ya şahsy telewizorlarym o ýerde köp bularda da hemmesinde ya döwletiň kiba bularda da çykyş edip jurnalistler çykyp bular görkezip nemet durýar. Bar ol dilline edilen ýok. Dogrudan göndön edilip dur. Bolup durýar. Doğru. Doğru. Nazarya, inni men sözü kıyın görmeden täze ine bizim bir vatandaşymyz ýazyp dur. Şoňa jogap berin, onsoň Zarina berjek şo soragymy. Ine şu ýerde vatandaşymyz ýa 100 000 däl, döwlet kursu 352 manat, Garabağdar 1930 şu günne 96.500 bolýar. 5,48 esse tapawdy ýa-da 548% dolar kursuny inflasiýada. Kowa merwany düşünmän biziň diýenimizde 93-nji ýylda ýygnak boldy, manada 20 äkeler bir sutku öňünde men şo ýygnakda badym. Türkmenistan prezidenti ýygnak geçirdi şo ýerde. Ofitsialna manady ine girdiýär ertiden $1 2 manat diýip köne pullun aýtdy. Şuň günne köne pullun 100 000 manat, 96.500 bolaýsyn. Indi özüňiz hatap ediňiz şol 2 manatdan şu günkü 96.500 manada çelli näçe prosent bolýar we näçe ýa-ni inflasiony esse bolýar şonu kesgitlen gözüňiz. Indi men sözü Zarina beredim gelýär. Zarina. Ine siz aktivist. Ýa-ni Nazaryň diýişine görä Awganistanda sen prezidenta da öz ýa-ni pikirini aýdyp bilersiň, näler açygyny bildirip bilersiň telewizorda. Sen protest et bilersiň adamlar ýygnap, adamlar bilen arkyn üýüşüp, ýa-ni adamlaryň üýüşmäne haklary bar. Ine şu zatlaryň hemmesi Türkmenistan konstitusiýasynda bar. Ýöne gynansak da, ine şu zatlar realda, ýa-ni hakykatda Türkmenistanda nähili ýagdaýlar. Biz arkyn protest et bilýärmi? Türkmenistanyň içinde bir adam Türkmenistan prezidenti günne näme dogry hereketler edýär. Bir nägeligini bildirip bilýärmi? Ya bir nägeligi bildirse şoňa näme bolýar? Türkmenistanyň içinde bir ýagdaý, daşynda başga bir ýagdaý. Şu zatlary düşündürseňiz gysga. Näme pikir edýär? Aýdyň. Я у нас действительно, мы активисты, вот я сама активистка, домой много ходят, много приходят, забирают. Конечно, в Афганистане это не делается, как у нас в Туркменистане, но у нас такие правители, что издеваются просто над людьми, издеваются просто над родителями. Мы спрашиваем свое, что нам нужно. Документов у нас многих нету. У детей документов, например, нету. В правительство ходим, обращаемся в консульство, нас избивают. Я не знаю, как у вас там в Афганистане, но здесь у нас просто-напросто беспредел. К женщинам относятся плохо, обращаются к волосам, придираются, к всему придираются. Это просто-напросто не жизнь, издевательство. Вот я хотела бы спросить, какое обращение у вас там в Афганистане насчет женщин? Женщины, это, как вы знаете, это святое, это матеря. Просто для нас это шок, это ужас, что у нас в Туркменистане творится. Нету ни нормальной документации, нету нормальной жизни. С каждым днем все плохо и плохо. Репрессия продолжается. Ine Nazarya, ine şol biziň Zarina vatandaşymyz şuraya soru berýär. Awganistanda nähili aýal gyýlaryň ýagdaýy, ýa-ni aýal gyýlar biriniň ejesi bolýar, dogany bolýar. Şolaryň haklary nähili? Şolar köçelerde azar berýärler, polis hak edip, mysal üçin jyn gatnaşyklaryna mejbur etdirýärmi? Ya bir edara baranda şo ýerde erkin adam derrumuni ýa-ni batışlar edip, näde orada aýdyp, jyn gatnaşyklaryna mejbur etdirýärmi? Ya da bir dul aýal ýaşaýan bolsa,
uçuskoga gelip yani polis bölümüň bir ýerine gelip onu azar verip ahir şu jynt gatnaşyga mezbur etdir. Yani Afganistan ayal gyýlary gorogdamy, olar bir goryan bam ya olaryň hiç il haklary ýokmy? Şu arada bir aýtsaňyz. Afganistan'da bu nemede bar ayarlar gorok aslında bar ondan sonra ilkinci bular öz yakillary seretdiyor. Bizlerin ayarlığımızı Türkmen halkında o yerdeki Türkmenlerden sistema yani hükümet sistemine köp çıkıp işliyon kim bolsa da bir sanagylca adamdır. Ondan sonra bu ya bir zordan jinsi gatnaşyk ya ol bul zat bolup geçen bolsa daha zordan şol jinsi gatnaşyk eden adam şu doğrulan adam ona ölüm cezası ba o hükümet bermese şonun ýygynyň garyndaşlary kellesini alyp gaýtýar. Başga iş etmiyorlar. Ondan sonra mesela bir bizler göçürsek ondan sonra bir oğlan mesela bir gyzlamyz durmuşa çyksa şöyle diýip durmuşa çykandan sonra ol el ýulmalda o taýar berdik bir gyz bir bizlerden neme diýilen gurrun ýok. O gyzperden kişiňkerden ýolarda amma bizde şonda da şol mesela şu ailede göçenden soň bizlerden ya ejem kakam ya men baryp men onu ya aýryp gaýtjak bolup bu näseleň içine garjaşyklarymyz ýok. Bar ýekärm bolup geçerlerden bar amma bu näseler aýaly ýaman bir üns berilýär bizlerde mesela şu wagtda sistemde mesela bir aňa goňşy oglumyz we toýa gitjek bolsa munyň ýanynda ya gün batmazyndan öň so toýa barjaktyrlar ondan soňradan şolaryň ýanynda bir erkek gitjekdir ýanynda. Mesela 4-5 bir gyz goňşy oglumyza ýakynlamyza toýa gitsede lazım şonun ýanynda bir erkek oglan bolmaly, bir akly eten adam şolary eltip gaýtmaly. Ondan sonra alyp gaýtjak bir adam hem şunan jol alyp gaýtmaly. Şolar ýany öz şahsy nemelemizden gorag aslında şo ailede mesela şo gyz göçenden soňradan bu ya muny aýryp aljak bolup ya oň ejesi oň kagas o rakam ya muň kagas bu rakam o gurrun ýok. Bolup geçdi şonu alalaşdyryp ýene de şol oglan bilen ýaşap şo gyz şol oglan bilen ýaşap şolar ýany bir islamy nemede bir nemede gezýorlar. Köp näseler men guwah boldum aňyrda da şu rakam janjallaryň üstünden barbym gördüm. Hökümete baralaram boldy. Men obamda 32 ýaşymda men şu wagtda şunda bir sanjagyny gördüm şunun bir 7-8 min kişi ýaşaýar bir obada. Olar ýany başga obalaram hem şuna şu rakam ýok kim. Ondan soň aýallara bolsa hijabda bolmaly, bir ýüzi açyk bolmaly, olan başga ýeri hemme ýeri kapatylan bolmaly. Ya o neme dip gezilen ýok aňyrda. Islamy neme şeklinde gezýärler. Doğru. Doğru. Yine var. У меня второй вопрос можно задать? Да, давай. Как обращается ваше правительство к народу, когда идут с документацией? Бьют ли вас, унижают вас, на вас кричат ли? Вот у нас, например, в консульстве, когда ходишь, с нами просто издевательства, кричат, ругают, бьют людей, своих же граждан Туркменистана. А у вас как там? Yine şeyde soru verin ya. Nazarya. Şul hökümete ayal maşgaly baranna, konsullugy, ilçihana ya da hökümet edarasyna baranna şo ýerde ayal maşgala söýgülýärmi, urýarlarmy şonu? Ýa-ni talaplaryna teretmezden şonu gysýarlarmy ýa-da hurmat goýup, ýa-ni diňläp işini bitirýärlermi? Näle ýagdaý şo ýerde? Mysal üçin Türkmenistanda içinde de hükümet edara varsan seni korkutup milýarlar, gyýryp milýarlar, urup milýarlar. Daşyna hatta daşyna azat döwletde ilçihana varsan ýa-da konsulluğa varsan seni urup bilýärler, söýýärler, erwet gürleşýärler, gödek gürleşýärler.
Şu zatlar barmy sizde? Yok, bu zatlar bolup geçen yok. Bolanım şahat bolsadan men Aňyr welaýatlerde bizleriňkide Awganistanda 34 welaýat ba. Aýdyp bilmem ki men öz barýan kança welaýatlerde men nemem gatnaşyklarym bar. Bir 10-15 welaýatdan. Bulan hiç gaýsynda nem etmedi. Bu aýallary hurmat goýulýar. Aýallar bizleriň üstümizde köp juda erkekler tarapdan hurmat goýulýar. Hökümet sisteminde dam goýulýar. Ondan soň hökümete baran adam aýal kişi barsa lazım şonuň ýanynda bir erkek adam ya doktora giden pillerden bul aýal kişiň ýanynda erkek adam gitýär, görýär, öz ýanynda oturup şu rakamlar nemelere baran pillerden her yerde baran piller bizlerin öz içimizden erkek adam ýanynda gitmeli. Konsulluğa barsın ya başga döwlet işgärlerine ya ýene birini her kaýsyna barandadan lazım aýalyň ýanynda bir erkek bolýar. Doğru. Indi biz ýene de gaýtyp keleli У меня sorular. третий вопрос, Мурат Иванович. У вас как там в Афганистане насчет куда-нибудь поступать, чтобы в какие-нибудь организации поступать? У вас там взятки берут или дают вам? Как вы там? Вы имеете в виду в университет, в институт или что? Например, Или- да, куда-нибудь, например, поступить, куда-нибудь можно поступить. У нас в Туркменистане, вы Или на знаете, работу, или везде куда-то взятки устроиться. берут. Я хотела спросить, Да. на работу хоть куда? Насчет Окей. взятки, да, вот, что у нас в Туркменистане большие деньги берут, это уже все знают. Я хотела просто спросить, у них как там насчет, чтобы поступить куда-нибудь, берутся ли взятки? Okay. Yine nazar ýaly. Yine benim zarida geleceğimiz şeyle soru var ya. Yine Türkmenistan'da mesela için okuyacak olsan $100,000 vermeli, $80,000 vermeli, $150,000 vermeli. Üniversitede gidecek olsan, yani fakültesine bağlı. Juridik olsa 150-180,000, medisinsk olsa 150,000, yani iktisadet olsa 100,000, $80,000 veriliyor. Onun dışından işe girecek olsan, mesela için hükümete işe girecek olsan şöyle 1,000, 3,000, 5,000 ulu işler olsa ondan köp pullar veriliyor, para veriliyor. Hatta şöyle daşırdığın firmalar var, şöyle de girecek olsan, yani hükümet adamları ya da yani prezidente yakın adamlar yine de para oluyor, senin pul alıyorlar. Misal için, sen hekimliğe köçe tüpürmek için işe girsen $100 aylığın var, $150 aylığın var. Şuna $1,000,000 vermeli. Şuna giriyen seni edil bir aydan iki aydan ayrıma milyarlar. Pulunu mu koyuyor? Yani şuraya zatlar var mı size? Para olur. Şuraya. Bizlenkide öňkü hökümet sisteminde bolup geçdi soňky ahyrky hökümet saýlanşygynda başly saýlanşygynda bolup geçdi bir azyrak şo häkimlige ýani ya bizler bolsa neme diýorsda häkim ya şäher häkim ya welaýat häkim bularda da bolup geçdiler. Az da kendi yani soňky okuw barada bolanda okuw baradadan az da kendi maksat köp bolmady. Bular yani ummansız pullar yok. Yo siz $150,000 ya $100,000 ya $50,000 ya $20,000 bu zatlar yok. O ýerde boldy bolup şu hökümetin ketdi uly nemesine baran pillerler yani şu wezaarat diýil yani wezirlik yani kaýsy wezirlikde bolsa şolarda bolup geçdi şo döwrede ýöne bu wagtynda yok, bu wagtda öňkü wagtdakide bolup geçdi. Hamid Kerzen wagtynda da az ýaman. Soňky hökümet Eşref Gany sisteminde bolsa boldy. Azrak. Ýöne bu sistemde şu wagtky sistemde bolsa yok. Bolýar. Biz sorulara dowam ederiz, sebäbi wagt gidip dur. Meni eşitýäňizmi? Ýa-wa. Yine azat hereketlere gelelim. Azat hereketler şäherden şähere azat geçip bolýarmy? Daşyrda gitmek için içinde migrasiýa baryp ýanky viza almalymy ya migrasiýa baryp ruhsat almalymy? Migrasiýa gulluklarynyň ýanyna barmalymy Afganistan halky?
Awganistan türkmenleri daşna çıkacak bolsa ýöne pasportunu alıp çıkyp bilýärmi? Ne şu arada bir durum berseňiz? Resmi taýdan Awganistandan çykjak bolsaň ya Türkiye diýil ya Türkmenistan her kaýsynyň bularynyň özüniň goňşy gatnaşyk bir ýakyn dostçarlyk etjek bolsalar meselen İrana gaçak gitýärler o ortada granisa açyk gördün gaçak gitýärler köprek şu Türkiýe baran oglanlar Türkiýe gelen oglanlar diýelim şular köprek ykdysat götermedigi üçin bular şok gaçak ýollardan gidip Türkiýe bar iş etip nemetip böler. Soň resmi taýdan çykjak bolsaň o hazırki wagtda resmi taýdan indi çykjak bolsaň mesela Türkmenistana şu wagtda $350 bir aýlyk wiza. Özbekistana 40 günlük wiza $70. Tajikistana da $100. Pakistana wiza mogt, Hindistana wiza mogt. Bol ikisine. İran'a da wiza bar ol $100, $150 bir aýlyk wiza. İran'a da mogt samolyotda soň özüniň her kaýsynyň nemesi bar. Türkiýeden hem çunan şu rakam wizalar $1000 barıpdyr şo bir wagtda. Bu wagtda hele wiza açylşan ýok diýişen bir gurrun eşitdim men aňara köp o sistemde nemem ýok. Öňki wagtlarda şo rakamda soň ýani tiket samolyota neme aljak bolsaň wizaň alaňdan soň samolyotda gitjek bolsaň $350 bizlerin goňşy Mazar Şerifden Türkiýe Mazar Şerif $350 paýtaxt Kabula düşjek bolsaň $250. Men mümkin toramy ýalňyş berendim. Barmak viza däle içinden çıkmak viza. Misal üçin Awganistanyň içinden daşna gitjek bolsaň, ine ol baran döwletiň vizasyny almaly. O dogry. Ondan daşary. İçindäki gullukları baryp, ine men içine gitjek diýip ruhsat almalymy ýa ondan almalymy? Yok. Yok. Her kaýsynyň özüniň o ýerde konsulluklar bar. Şo konsulluklardan neme wizaň alýardyň. Başka hökümet taraba men ýa plan ýere gitjek ýa men plan ýere gitjek. O hökümetiň hiç nemesine dahyly ýok. Senin wizaň derek görýän aeroportda ýok. Awa egerde siz Türk'ün vizasyny alsaňyz, onu ýanky migrasiýa ýa ýene bir ýere barmak zerurlygy ýok hiç ýere. Vizan alın gittin, seni serhette durulan oklar. Sen içki vizanı, içki ruhsatı alan ok. Türkmen hükümeti sana ruhsat beren ok. Oraya yankı Awganistan hükümeti sana ruhsat beren ok. Oraya zatlar yok. Haysi devlet vizası şu devlete gönü git bilerden pasportunu al. Şeyle değil mi? Hava. Pasportlaram sonra sizin azattığınız bizimkiden köp. Yeni orada da soracak. Misal için yine sizin şehrinizden Kabul'u bark bolýarmy? Ya ruhsat almalymy? Ya baranda şöyle saklaýarlar? Senin içine salan oklarmy? Yok, o rakam zat men yaman köp gatnadym. Paýtagtda bir ýerde paýtagtyň içine giren ýerinde bolaryň bir jaýy bar, şo ýerde görýär. Aýaş hopla adamy o rakam däme. Meselen bir o bizlerde bir ýaryn adamlar bardy aňyrda bir. Yegan. O adam oturar etmek ne diyorlar? Bolmasa derek şo senin ulu maşinlerde gatnaşdy, avtobus ketdi, ulu maşinlerde gatnaşdylar. Şonda başga o welaýaty bizler 5 welaýat ötýüş paýtagtda barjak bolsak. Öz welaýatymyzda hesaplamasaň bolar bir 100 kilometr Jowzjan, Mazar Şerif, Semengan yani ya Pulhumra ya şolar welaýatlar bar. 5 welaýatdan soň paýtagtda bar. Bulan hiç gaýsynda gaýtarlyk görülemez ýok, gaýtarlanan ýok. Hökümet çykyp alynan pul alyrym görem ýok. Ondan soňra aňyrda şo bir paýtagtyň içine giren plan bir jaýda senin şo hökümet işgärler içine girýär, görýär. Şekedenni maşynyň pese düşürýär. Muny o ýerlerine nemesine maşynyna zıglap görýär. Ýene derek maşynyna mindirip görýär. O sizden uzur
uzur talap edip yani men şu rakam bizlere neme gelen haber gelen bizler şuna sen etmesek bunu bağışlanmasa size teklif verdik aşağı düşürdük bağışlarsınız dep yani şu maşina mindirip koyuver. Olam 15 minutda halas bolýar. 1 sagata wagt almaz. Doğru. Doğru. Мурат Квачевич, можно один вопрос? Подождите, мы не успеваем эфир этот. Вопросов Нет, много. нет, самый важный вопрос, просто обидно, Давайте, да? потому что еще много вопросов к нему. Вот я которые хотела мы должны спросить, решить. вот, например, у нас за границей здесь умирают туркмены, у нас не забираются в Туркменистан, а у вас как? Yine bizim vatandaşımız size soru var ya. Yine Türkmenistan'ın daşına yani Türkiye'de, Rusya'da, Belarusya'da Türkmenler ölüyor. Şolun cesedini Türkmenistan'a geçirmene ruhsat verilen. Size ne? Misal için siz Oğan iyili, Oğan halkı Türkmenler olsun, Özbekler olsun tapağı diyor. Türkiye'de ya başka devlette ölse şolun cesedini öz vatanına geçirmene yani Afganistan'a ruhsat verilen. Ama O bizlere zaman bu arada mesela Türkiye'de bizlerden bir iki üç oğlan öldü. Bir iki üç 4 yılın içinde bu oğlanlar getirildi Afganistan'a ya başka devletlerde de neme bolýansa onu hükümetin boldap sonun vizasını, tikidini hemme şu ölüyünün hemme näselerini tiyarlap öz alynan çykyp aeroportda gelip Türkiye'de şu rakam edip bu ölüyünü alıp kaçacak Afganistan'dan barıp alıp kaydan adamlarım boldu. Şöýerden derek bir ýanda Türkiye'den bir oğlan ýanyna goşulyp kaydarlarım boldu. Bulara hükümet hemkarlyk etýär. Soň mana ahirki bolan hadise Türkiye'deki depremde bolsa bizlerden bir 200 gurak adam öldü. Şöýerde ýaşaýan adamlar olaryň Türkiye'de bular özleri içinde böyle neme boldular ki öyle şöyle kabristanlıkta öyle şöyle defin ettiler. Başka köp devletlerde ölüyorlar var. Al-Qayda'lı hususan da başka bir devletlerden Sweden diyor bu devletlerden bir 60 kurak ayal erkek oğlan çağa bulaşıyor bir yolda kişide su içinde baryan pillale bulanan kişide yıkılıp çekme bolup su içinde ölüp bunlar çıkarıp alıp getirip olaram uzattılar. Yani bunlar azıcık kıyınrak oldu. Şöyle komşulluğun içinde bir haramdadalık oldu da bunlar bir hep de yani bir 9 gün mü 8 gün yani bunlar şöyle kalmalı oldu. Olaram getirdiler Afganistan. Demek şu Talibanlar bolsa da devletin başında öz raýaty bir ýerde ölse hükümet meşhuruna kömek edip getirip jalýarlar. Bizde hükümetten pulum gerek gel. Biz özümüz hemme zat etmeyek, bize ruhsat beren oklar. Daşynnaky zähmet migranty, daşyna mezbur ýagdaýda gidip ýaşan adam ölse, içine getirden oklar. Türkmeniň däp desturunyň esasy, ýani fundamental zady ölüyini, dirin sıylamasam ölüyini sıyla deyipdirler da. Şolum Türkmenistan'da ýören ok. Indik sorumma size nazarya ine pasportlar meselesi. Ine Türkmenistan'da pasportları çalşyp bolanok daşynda, ýani Türkmenistan daşynda bolsa çalşyp bolanok. Onu hökümet suratda Türkmenistan'a barıp Türkmenistan'da çalşman etdiler. Ine sizde näýdi? Mysal üçin siz Daşaryurda gitdiňiz. Daşaryurda birden pasportuňyz möhledi uturdy. Konsulluğa ya pasportwa itsenik ýyçyhana baryp çalşyp bilýäňizmi? Çalşyp bilýän bolsaňyz näçe para bermeli we näçe wagtda şonu düzelýärler? Şonu bir düşündürip berseňiz. Pasport meselesi Afganistan'da özüm 2019-2018'lerin içinde ben 2019'un başında aldım pasport. Onun önünde yoktu pasportlarımız. Köp adamlarda yokum. Pasport köp harca yani başka devletlere çıkacak bolanda pasport alıyorlar. Başka plakop bilen pasport alanım yoklar. İçeride pasport sisteme yörenim yok. İçeride başka bir elinde özünün dokümantaly özüne şahsy nemen var. Başka bir kagaz veriyorlar. Munda veriyor. Ondan sonra mesela men daşar devlette öğrendim şu wagtda daşar devlette bu nemede
çalışıp biliyorum Uganistan'ın içinde de bu wagtda yaman pasaport neme bermesi yaman adacık kıyınlaştı da şonda da $100 baran yok pasaportun allyon nemesi. O zol mana bir yıllığın içinde bolsan ýygym şöýerde bir sanak öňkü sistemde işleýän oglanlar bolsan ýygym neme edipdir bular paraxorlyk edip $1000 da çykaran ekenler. Bular bilindi, bulary neme etdiler, sohana gittiler, türmäge gitti. Olaglar ondan soň başgalar geldi. Uganistanyň puluna 7500 yok 5710 manat. Ugan puluna takminen bir $65-70 bolýar. Neme berilýän, hukumete berilýän müçberin hemme näsen şonda halas bolýar. Öz harjy hurajadyň başga, ýani hukumete berilýän pasportun haqqy 5710 Ugan pula. Ondan sonra $60. başga döwletlerden bular indi içeriň aýdy. İçeride 5 ýyllyk pasaport, 10 ýyllyk pasaport. Son kızıl pasaportlardan amba. Bir iki rakam pasaportumuz var. Kızıl pasaportlara uyuza gerekte bular direkt çıkıp gidebiliyor. Onların köp sistemde işleyen adamlar da var. Sistemde işlemeyen adamlar da yok. Ondan sonra daşar devlette men ýaşapýarym, daşar devletde konsulluklardan men pasaportumy 5 ýyllyk nemeden edebiliyorum. Tecdid yani edebiliyorum. Ondan sonra da 10 ýyllyga edebiliyorum. Bu pasaportlar daşa döwletdäki konsulluklardan berilýär. İranda ýa Türkiýede ýa Saudiýede ýa Arap ülkelerinde de köp neme konsulluklar bar. Bularda da berilýär. Göreň puluna Dubai puluna 400 manat 5 ýyllyk 1000 manat 10 ýyllyk. Şolar ýany özüniň müçberi bar. Bunu 2 günde gurşap berýärler. Köp gideller boldu, 4 gün 5 gün boldu. 5 günün içinde özü jaň etdi, gel pasaportun teýýar, mana alyp git. Sen konsulluğa barýarsyň, alýarsyň, gaýtýarsyň, şo puluny төлýärsyň, alyp gaýtýarsyň pasaportuňa. 5 ýyllyk etjekmi? 400 manat berýärsyň, sen oňa puluny berýärsyň. Oňa berýärsyň, alyp gaýtýarsyň. Şu sonda bir günde çykararlar boldy. Doğru. Bir günün içinde. Diýjek boýandadım, istendik konsullukda, istendik ilçihanada, ýagny şöyle konsulluk bölüm bolsa ilçihanada sen şonu öz pasportuňy istendik döwletde çalyşyp bilýän. Oň hökümet narhy bar. 400 manat bolanyna takminan $50. Nemede 1000 manat bolsa 10 ýyllyk bolsa takminan $250. Hawa takminan. Diýmek sizin şertleriniz ýany döwlet başyna täze hökümet, täze sistem gelse de 2 ýylyň içinde pasport sistematyny öňkü ýaly edip goýupdyrlar. Bizde ine 32 ýylda Türkmenistanyň azatlygy bilen ýaşap ýören bir tarap döwletde 32 ýylda biz pasportlary daşynda çalyşyp bilendik. Ne şu ýaly tapawdy bar. Gelin indik soragary seýderiň nazaryaga şeýle bir sorak bar. Uganistanda içinde aýlyklar näçe? Orta aýlyk näçe? Infesalyan näçe we orta aýlyk näçe? Infesalyan aýlyklar ba olar hukumet sisteminde işliyorlar. $250, $300 tutup gidiyorlar ta $2000-5000 barança alýarlar bar. Hukumet anemesinde şahsi adamynkda işleyen adamlar ba bulankda bir gulluk sabit ýollar köprak gulluk bolan pilla takminan $150, $200 bolýar. Orta aýlyk näçe Uganistanda? Mesela takminan. Takminan $300-350 ba $300. $300. Şu wagtda. Ine Yani- Türkmenistan'ı deňeşdirsek, Türkmenistan'da molimler $100-150 aýlyk alýarlar. Hökümetde işleýänler 100'den takminan $350 aýlyk alýar. $350'dan ýokary geçen. Mesela için polisler
250-200 dolar aylık alıyor. Onun diyeceği ne iş yani? Medikler yani vraçlar 150 dolar aylık alıyor. Yine şu pulları Türkmenistan yaşamalı. Ortaça Türkmenistan'ın aylığı 130 dolar. Ortaça aylığı. Şundan geçen o. Demek 45 yıldan gowrak uruş bolan döwletde 2 yıl parahatçılığın içinde yaşayan döwletde aylık 300-350 dolar ortaça aylık. Türkmenistan 32 yıl azatlıkta yaşak gelen, öňüm azatlıkta uçlu yaşak gelen, 32 yılla döwletini kuran, bir topar 32 yılla nevdini gadyny çıkaran döwletde ve ortaça aylyk ço döwletde 150 dolar, 120-130 dolar. 150'den getiriyor. Demek ki sizin kalan üstünlükleriniz bizimkiden yukarı. Biz 32 yılda bütün dünyanın ozup geçtik deyip yani ilan edip sebebi bizim yani istimamız her yıl yine 5% östük, 7% östük. Bütün dünya mesela için 0,3%, 0,5% Avrupa ösyen mi olsa, Xitay 3% ösyen mi olsa, Türkmenistan 5'ten 7%'da çelli yerine ösyemiş. Yine deyip 32 yıldan beri maglumatlar berildi. Yönü biz hayt tarafa ösyenimiz bilmeyendir. Biz aşağılığını diyenek. İnniki doğru. İşlik bağlı Afganistan'da bağlı olsa yankı neçe prosent sizin takminanız boyunca sizin yankı ölçümüz boyunca takminan neçe prosent? Ne Türkmenistan'da bizim ölçümüz boyunca 60-70% işsizlik. Sizde neçe prosent? Bizlerde de bu rejim gelenden beri bolsa köp bilen ol öňkü şirketler bolsa hemmesi hökümetin wagtynda soňky hökümetin bir ýylga 2 ýyl galan pilla çykyp gitdiler. Türk firmalar, şirketler ya Amerika, Alman bular şirketler bolsa gitdi. Bular köprak üý diýen ýa şular ýany saktyman işlere köp nemet ötsoň fabrikalar bolsa bir Awganistanyň içine bolar ýany fabrikalar bar bularyň içinde de iş bolsa bar yüzde takminen şu wagtda iş az köp adam şu ulu karhanalaryň iýeleri ýa şirketler iýeleri bular bu sistemden korkup bolsa Awganistandan çykyp gitdiler. Bolmasa o wagtda ýani Hamid Karzai wagtynda alan piller olaryň az aýlyklarymyz 500 dolar, soňky geldi 300-350 dolar, 400 dolar. Az aýlyklarymyz şu rakam 200-250 dolar boldy. Bular gelen piller indi tamamen indi iş diýenimiz ýani o ýerde de mesela iş diýen pillerim iş bar, iş etjek adam iş bar ya her yerlerde de bar. Ondan sonra şu bir adam hökümet systeminde ýa bir şahsy emlaklerde işläp ýören ýerinde de 5-7 kişini bir adam 7-8 kişini bir adamın aýlygy bol poş olara şu güzerana şu ykdysat şu üye şu 7 kişilik aýla şoňa ýetişýär ol aýlykdan ol aýaga. Şu rakam belki köprägem ýetişýär, az ýetişen ýok. Bu wagtda biz takminen bir 50% iş bar, 50% ýokdana. 50. Demek yine 45 yıl uruştan çıkan halktan yani Uğan halkından 50% gola işçilik var. 50% gola iş ba adamlarda. 32 yıldan beri dine parahatlıqda arkada zamanına altın atırda yaşayan adamlarda şu kunlu 70%'da gowrak yani adamlarda iş yok. Eğer daşınlak giden adamlarını içine salsak onu prosent has yok olup gidiyor. Yine şuraya ýagdaýlar. Indi soňky soragy berilse sizem köp sakladyk. Köp taňy ýakasyn şuraya efire gelip bize öz bizim türkmenlerimiň, bizim doganlarymyň ýagdaýlaryny düşündirýärňiz. Bize has gyzyk bize Owgan halkyny biz köp tanamdyk. Sebäbi olar bize gelip bir zat gurun berýärmese özümiz biz ýa-ni bilemdik. Sebäbi serişdeler, maglumat serişdeler köp bu işlerini ok bizde. Biz öz Türkmenin ýagdaýyny bilemiz ok, öz Türkmenistanyň içinde. Şoň üçin ine soňky soru ine toýlary geçirenizde.
Mesela için meğerekeler, sadakalar, toylar geçirinizde yine neye geçiyor? Mesela için toylar geçirinizde bağışçılar geliyor mi? Bağışçı olanlar kimler geliyor? Türkmen bağışçılar bağım şöyle. Olurum Türkmen bağışçılar yalı, Türkmen aydımçılar yalı. Kahraman arkadağım, sen bizi azat ettin deyip aydıma diyorlarım ya gelip toyumu soğuk. Yani yaşları bağışlap aydımlar aydıp tüyü bu arada yaşlar var da aydım aydıp yaş gurumcak yani maşgala var da aydım aydıp öýüň eýetine hormat goýup gidýärlermi ve şolar gelene takminan näçe pul tölenýär şolara. Şo arada da bize aýtsaňyz. Bizlerin toýlamyz şükür köp ýaxşy toýlar geçiriyoruz. Bir garybana toý edip geçiriyoruz. Has bir men köp toýlar gördüm Türkmenistandan YouTuber kalan birek dostum hatta toy filmlerini uzattılar hem gördüm hem bol diýende yani ya sizleri kemsitmek men özüm öz halk Türk Owganystanda Türkmen ýaşaýan türkmenlerin bular ýokary galdyrmakda sebäbim de men indellerde Resul hak aýtmak nemem ba her ýerde de hak aýtyp gelin ondan sonra toy meselelerini alalım. Toy meselemizde bizlerde 3 gün toy bolýar. 3 gün toy bolýar. Ozol güni bizlerde 9 gatlama diyorlar. Sizlerde de bar. Ol gitýär gyýyz göçek jaýa. Ondan sonra ertesi çelpek gatlama bul edilýär. Bir günse 3-nji güni geline ertir alyp gaýtýarlar. Addy yani maşynda da et diyorlar, düýede de kejebe. Kejebe diýälinden de Türkmen halky kejebe diýär. Kejebe düýede de kejebe şo öňkü kadym Türkmenistanda da bolup getýär. Bu düýelerde de kejebe edip onda da gyýyz alyp gaýtýar. Golaýrak nemelerde maşynda da bolýar. O welaýatdan o welaýat aljak bolsak o rakamam bolýar. Soň uzakrak bolanda piyazda yani ayakta gitmek uzakrak bolsa da bir takminen 10 kilometr bolsa uzak bolýar. Bulara maşinli gitýärler. Düýeli gidende de ýyzynda motor maşin bul näselerde gitýärler. Sonra kamet däp desturlarymyz şükür ýaxşy. Toylara gelsek indi bagşy nemesinde. Bu wagtda bolsa toýlamyzda bagşy ýok. Islamy toylar has. Öňküden görä ýaxşy boldy. Öňkü rejimden bagşylar ba türkmen Zöre Tahir Maktumoglu Praga bul şairlerimizin şairlerimizin köp mol Seyit Nepes bul şairlerin köp şairlerin öňkü nimelerden kitaplar türkmen dilinde Arap harplarda ýazylyp türkmen edilip terjime edilip bitilenler ba bulardan okuyorlar. Soň saz diýen pillek o büýlük sazlardan bar bir täze sazlardan bar olar toýlamyzda erkekler tarapda bolýar, aýallarymyz erkeklerimizin içinde goşuluşmýar. Hiç kaçan olar bir üýde toy etýär, erkeklerimiz bir üýde toy etýär, aýallar bir üýde toy etýär. Ondan sonra bul orta diýeninde bizlenkide bir palaw türkmeninde goýgorýan aşyba palaw diýeliň-de sizler hem düşünýärsiňiz palaw diýsek bul palaw edilýär toýlamyzda. Oňň ýanynda ol esseler köpräk adam edenem ýok bir palaw bilenem bolýar. Soň ýanynda çaýy, gurmasy ýanynda bir gurma edilýär. Ya çorba edilýär. Bularyň ýanynda asma çorba edilýär. Köp bolsa, bolmasa şol palaw bilenem edilip goýulýar. Ondan sonra bagşy gelende dutar nememizden bakyjak. Bu saz gurallarymyzdan hemmesinden ba türkmen saz Türkmen halk aydımlarından nemesem ba yani büýleki diskulardan ba. Diskular köp gelen ýok bulara aýlyk. Indi şu giýje toya gelen adam. Meniň toýumda $500 aldylar. Indi o wagt 15 ýyl öň boldy da meniň toýumda. Ondan sonra şol rakam köp alanana şu giýjesine $400, $300, $200, $100 alýar. O wagtda dollaram peste meniň wagt toýedin wagtynda $45. O wagtlar hemme näseler has arzançdy. O şolar ýani toýlamyzda hiç kaçan neme bolan ýok. Ol gyýyz berji tarabam iki giýje bir giýje gowmuny aýdyp toý etýär. Ertesam gelin aljy geljek diýip ertesi bir palaw pişirýär. Olar iki palaw bilen 2 gün toýuny halas etýär. Bizlenkide gelin aljy tarapda 3 günde toý halas bolýar.
Ondan sonra 4 bizlenkide 4 nahar beriliyor. 4 nahar berilende diýende ýeňe gaýtma diýip bir ahirinde bir toýumuz halas boldy. O gün gelen güne akşam ediliyor ya ertesi ediliyor. Ertesi edilse şu gecede palaw beriliyor, gowma kygyrlyp ýeňe gaýtma diýen pilla o gün alayda bir palaw edilip beriliyor hemme gowmlar jemlap. Az bişirilse de bilerde takminen bir 100 kilo 130 kilo 130 kilo 120 kilo birinç palaw ediliyordu. Şal diýoşuňuzlarmy? Şonda sorakam bişiriliyor. Birinç. Sorakam toýlamy şükür ýaxşy köp bilen saz nemeden ýok bu wagtlarym türkmen saza degen ýok diýip öýle bileden ýok diýip öňküler bolsa bahas bir o palanyň gyzy diýen ýa-bir has bir ýa-bir hökümet nemeden bir hiç oň üstüne bir saz neme çalynyp ýa prezidentim ýaşasyn ýa ýaşamasyn ol o ýerde dursun ol bir şu toýuň märegini toýuň aýdymluşulary toýuň içinde bir gelişäjek bir aýdymlar aýdylyp şu halka şu toýuň içindäki bolup duran halka bir ýarýajak aýdymlar aýdylýar o ýerde. O ýerde ýa hökümet maktalyp ýa raýat sindirilip ýa biri komandan maktalyp ýa biri neme edilip durulan ýok o ýerde. O bir şu toý märeka bir üýsmelen edilýär. Olam erkeklere, aýallar tarapda ýok. Aýallar tarapy ýok. Biraz öňkü däpde suwlary siz gatyn söýýäňiz, şola ýitirmän gelýäňiz. Hawa. Gatowy. Ine Aydın. Nur apamızda da sowal bolsa aýtdylar. Hawa şu wagtdan bar. Siz berjek boldy. Aydın Nur apa. Bir sorajak istadim. Öňkü rejimden siz erkindiňizmi ýa-da häzirki rejimden? Haýsy rejim sizi ýani beýendirýär? Öňkü sistemde siz gowy ýaşadyňyzmy ýa häzirki sistemde gowy ýaşadyňyz? Haýsyna siz bagtlyrak? Indi sistemleriň ikisem boljakdy. Ýöne bulankda bizdenkide mana mesela akşam 8'den soň daşa çykmak ya plany ya ol bul ýok. Alaýym akşam ýatmam köçede otur sen sereň üstünde otur. Sen alaýym gije gündüz ýatman şu ýoluň üstünde otur. Sana bir adam degen derweden akşam açyk. Senin bir adam bu sistemde innen ogurlasalarym şonu bizler tapyp berjek diýär. Şol adam tapyp berjek bizlerden. Işiklerini açyp betme otýar. Şolar ýanyk edip adamlara nemetlik gelmiyor. Şükür elhamdülillah hiç ogurluk näse bu sistemde ýokdy. Sistemde bar ogurlugymyzam. Onda da ýax siýasat diýsen bolýar. Onda da mazrak ana bolup geçdi bir ahirki wagtlarynda bu şu 1 ýyl 2 ýyl galan pilla şu ogurlugam boldy. Ýolda gaýtar oglanlaryň kisesindäki jibindäki pullary alyp galan telefonlaryny alyp galanlarym boldy. Ýöne bu wagtda ýok, işdemiz ýok. Ýok bu wagtda. Men hem bir sorawma, özümden bolan sorawm. Şuraya bir gep gürüňeşdim. Bir şöyle bakkaýdan biri görüňär. Bazarda ýani bu kunjakdan o kunjaga pul tileşkary ýani arabaň üstüne ýükläp arkyň bir ýani ýaş olanlar geçirýär. Hiç kim eline mudadan ok, hiç kim alan ogam arkyň şo pulu geçirýär. Ýani bu dukandan o dukana mı ya bu gıradan bazarın içine geçkiliye mu azar veriyanam yok, saklayanam yok, pulunu alyanam yok. Paçka yani karavan üstünde. Çınmı şu hatta? Hawa, bu o şu wagtda nemede yok. Bu wagtda hiç sen korkunç nemen yok. Sorakam içinden bu hökümetem sorap durun yok sen. Munçu pulun ba näme şetdiyorsun sen diýip bu adamny soran yok. Näme şetsen sonra öte diýär halka diýär. Halka şol pulun senin hyzmat edebiljek mi şol pulu diýär. Meselen diýär şäherde bir dukan etsen, bakkal etsen diýär bir nemesen de magazin ketde ululmaz magazinler etsen diýär. Şol halka ýarajak mı diýär? Et diýär. Et diýär. Öz näsen bilen et, öz näsen bilen nemek diýär. Halka hyzmat etsin şundan diýär. Nurcan apa, sorumuz bolsa ine berip bilerseniz, bolmasa biz ýuwaş-ýuwaşdan efir tamamlaryň.
Diye bir Yok, saat gaty, 36. aha. Sağ olun Nazari, gaty gowy gepleşik boldy. Yani gaty memnun kaldık. Sağ olun. Köp bilgi aldık, edindik. İnşallah Afganistan daha da öser deyip fikir edeceğiz. Yani sağlığınız. Sağ olun. Nazari ağa, siz Afganistan'a göçmen ettiniz ay. Sonra yan halat Doğru. durumu doğrudan men Afgan halkına ünsöp seyirdiyen ve Türkmen halkına seyirdiyen Türkmen halkı yankı kellesini, hareketini daşa yutta bolsa da bir zattan şüpheleniyor. Afgan halkını seyretsen rahat, azat, arkin aytçağını aydiya öz hareketi bilen. Yani isten adını ayya diyenim normadan çıkan ok, yani bir berlen bir uğurdan çıkan ok yönü şol uğurda kata adat geliyor. Deňiştirsen, yönü sezmem deňiştirsen bildir ya. Bizim halkymız näme bolsa da öz doğun arnaşlarından gorkya, hökümet basış edämedin, ýygynak gidämedin, gelip alyp gidämedin, polisler yani gidin guluklar gelip uraýmasyn diýip gaty gorkýarlar. Ya Murat Kılıçeviç, bir vakitler represiya veriyor. devam ediyor. Devam Hava. ediyor. Oğan halkında buraya zat yok. Oğan halkı ettiren o. Hormatly vatandaşlar, ine biz şuun Nazari diyen bir Türkmen doğumunu çağırdık görüyte. Ine iki halkın ýagdaýyny, durmuş ýagdaýyny düşündürür ýaly görkezler ýaly. Gysgaça men eger jemlesem, Oğan halky, ýagny Awganistanda ýaşap beren Türkmen doğumlarymyz bizimkiden azatlıkta ýaşar. Baýlyklary bizimkiden şuun kunne adam bolýan bolsa, ýagny ýaňy uruşdan çykanam bolsa, hem valutasy ýagny rupi, afgansk rupi berkirek, böküp duran o, bir inflasiýasy ýagny fiksirowany, pasportlaryň çalyşyp bolýa isten döwletine $80 $60 $120 çeli. 5 ýyllyk $60-65 $120 10 ýyllyk pasportyny alyp bolýar. İstenip ýyçhanadan. Egerde bir saý sebäp düşüp, bir bet başçyla batyp, birden janyňdan ötseň, Oğan halky, Oğan hökümeti seni öz çykdyjyny edip, seni öz döwletine getirip, mümkinçilik döredýär, arkyn seni jaýlar ýaly. Oğan halkynyň ülkesinde öz depdesuruny saklap gelýär, agbyr ýaşaýar. O ýerde hökümet şolara birdat diýse, hökümetin öňünde özüni gorap diýär. Şuňky günne hökümet Talibanlar bolsa da demokratiýa köp ünserýärler. Türkmenistanda demokratiýa bütün dünýäniň öňünde barýan döwlet hökmüne, bir tarap hökmüne bellenip geçirýän bolsa, şuňky günne biz iki sany iki kelleli prezidentler garaşly, şolara taraply, bir taraply, taraply ýöne şol iki adam bütün dünýäde garaşsyz we bir tarap halkyndan we dünýäde. Şunun bilen biz öz çykýanyny torýar. Ine ýene öwredek men aýdatym melýa Nazary köp taňar ýakatyn ine wagt tapıp bize şuraya alı Afganistan'da bizim Türkmen doğumlarının yaşayan durmuşunu beyan edeninde şuraya alı efirlere gelip durun bizim halkımıza şu efirler katı gerekli bizim halkımız deňeştirip bilen o öz durmuşunu beýleki döwletlerin içinde yaşayan halklarla sebäbi informasiýa ýapak. Yeni bir soru kaldı. İnternet ýagdaýyna aýtdy. Şundan bir aýtsaňyz, internet barmy? On çäkli mi? Ya isten wagty ýa-ni Awganistanyň isten döwletine jaňyt bolýarmy? Ya isten wagty Türkiýeden, Irandan Awganistana jaň edip öz doğum arnaşlaryny bilen videoda gürleşip bolýarmy? Şuram şu gaty wajyp soru aýtyp berseňiz. Hawa, bizlerde köprek şu Messenger, Facebook Messenger arkaly köprek şu bizlerde WhatsApp, imo şol üçüncü köprek aňarda rawa, şol üçünde gepleşip bilýär. Videoly şeklinde görüntü şeklinde gepleşip bilýär. Bizlerde
%60-70 neme internetimiz gowy işliyor. Ama o bu etraf ovalarda diýen ýani onçoluk däl, maksat şäher içinde de etraflarda da bolýar %50 işläp dur. Ya bizlerden o hökümet ya dinläp neme dip ya bulary ya bu başga rejim bilen gepleşip ya bizlere basyş ötkürjek bolýum diýip bu ýyzarlanyp bamdyrylan ýok. Bizlerde ýaxşy internetem bolýar. Her şu döwletimize şu nememize laýyk internetimiz bar. Ýaxşy. Yani ya WhatsApp arkalam gepleşip durun, email arkalam ya Messenger arkalam gepleşip durun. Doğru. Diýmek, sizin internetiniz diňe tehnik ýagdaýda çäkli. Ýagny dağlık rayon bolansoň 60% ýanky Awganistanyň yerlerine internet gowy tutýar. Hiç il çäklendirilýän ok. Bizde ine mysal üçin Türkmenistanda hatta Aşgabatda da çäklendirilýär. Hatta Mary şäherinde de çäklendirilýär. Ulul şäherlerde de çäklendirilýär. Ine doganlardan şoň bilen mene 3-4 näme gülüşüm bilen ok neme ýok, ýanky swýaz ýok. Ýa-ni gepleşip durun. Ine şu ýerde de ýanky azatlıklar sizde bizinkiden gaty köp. Ine şoň tapawudyny biz görüp durus we şoň üçin Türkmen sistemi diktator sistemi, ýanky halka garşy sistem. Hatta Talibanlaram bütün dünyada şulara terörist diýen bolsa da olar halk üçin işleýär, halka kömek edýär. Men Talibanlary öpduramok. Ýöne hatta şolaryň halka berýän azatlyklary bizim demokratik bir taraf döwletimizden hem köp. Men şonu tasdiklajak bolýam. Ona näme? Ruhsat berseňiz biz gepleşigimizi tamamlaly, watandaşlarymyz bilen hoşlaşaly. Ine nazarýa söz sizden. Köp sag bolun Murada esire alanymyz üçin Nuri apa köp sag bolun sizem teşekkür aýtýarym nämäde. İnşallah dostlukly gatnaşymyz inşallah mundan köp bolsun inşallah bardy geldiğimiz toyda baralarymyza her gaýdyna gatnaşmamyz inşallah köp bolsun. Allahjan hemmemize bir üstlerimize prezident bir islami prezident gelip bir bilmem her taraplama gollap raýatyny gollap durýar ýany prezident gelsin inşallah hemmemize de. Bizlerde de bu wagtda sistemamyzda prezident ýok. Men köp sag bolsun aýtdym burada hemme türkmen halkyna Türkmenistanda ýaşaýan türkmen halkyna hemmesine teşekkürlik sag bolsun aýtdym. İnşallah gepleşip durarsyň burada. Sag bolun. Nurcan apa, sizem bir söz diýeň. Köp sag bolun, köp bilgi berdiňiz. Bizdeki yok zatlary siz ulunýaňyz, siz yani sizin hükümetiniz временно bolsa da, balkınça da bolsa da, yani tamamen oturmamış ol sizin diýişiňiz ýaly. Yine de siz öz halk üçin alydy diýär. Ol gaty begendirýär bizi. Yine de sizin diýişiňiz ýaly efirlere çykyn, gelin, bizi aydınladyň. Köp sağ olun. Sağ olun. Menim bellek geçen hormatly watandaşlar, şu men Türkmenistanyň gürleşdim. O burada da bizi görýän ekenler. Ine bizi görýän adamlar ýa-da Türkmenistanyň içinde. Bizim doganlarymyz, bizim Türkmen doganlarymyz, Awganistanda ýaşaýan doganlarymyz arzu etgelýär. Haçan Türkmenistan düzelip iki halk, iki döwletdäki bir halk, hakyky halk, Türkmen halky bizim bilen gatnaşyp bir-birlerimize toýlara, bir-birlerimize sadakalara gatnaşyp ýa toýlaryny tutup öňküje ýaly bir halk bolup ýaşarmyda bu köp garaşýarlar. Men Nurcan apa we beýlik aktivistler bilen näme şol gepleşip etdim. Şol Awgan türkmenlerini bizim köp ýerlerde türkmenlerimiz bilen ok, ýagdaýlaryny bilen ok. Şular bizden tapawudyň ýokdugyny gökezek bolýan.
Şolar edil bizem şolarda bir halk, bir toprakda bir yerde yaşayan halk Sovet Soýuzy gelende iki bölünni. Indi biz yine de agly bir doganlar ýaly bolup oňşuda yaşamaly halk bilen. Şoň üçin nazary köp taňýakatyn efire gelip şo ýaly beýan edilmede bizi görýän watandaşlarymyza, bizi görýän türkmenlere de hemmäňe de köp taňýakatyn. Türkmen halky beýik halkdyr. Türkmen halkynyň mertebesi, wyjdany, namysy gaty beýikdir. Öňden gelýär. Bir näçe döwletler guran halk Türkmen halkydyr. Yine biz öňkü güýçlerimizi, öňkü ruhlarymyzy ýatlap, yine bir halk bolup biz gaty öňe gitmeli. Häzir biz ýyza barýar. Biz durup täzeden ýolumuzy kesipler. Dime öňe gitmeli. Türkmeni görende gaçma diýär. Türkmeni görende sinar ýaly. Türkmeni görende golar ýaly etmeli. Şunun bilen biz efirimizi torýar. Hemen sağ bolun, janyňyz sağ bolsun, orada bayramyňyz gutly bolsun. Sağ bolun Sağ olun. vatandaşlar. Sağ olun.